Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde hepdeniň jemi bilen men ýokşan anlygyň. Bu hepdeniň esas temalar şeýle-de Azatlygyň websaýtyny iň köp okulan, köp dinlenen makallalarymyz, gepleşiklerimiz Türkmenistanyň azy karytlarynyň gymmatlamagy, Aşgabatda dollaryň bahasynyň 8 manada golaýlamagy, Lewapda internet bökdönçligi barada boldy. Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan kinaya bilen ýazylan we ingliz, rus we türkmen dillerinde çap edilen "Men Gurbanyň Berdi Muhammedow" maňa ses beren atly makala bolsa iň köp okulan we köp tesbir ýazylan makalaryň biri boldy. Bereketli zaman öň we soň atly video reportajymyz, ýagny täze açylan Bereketli zaman owasynyň dawarasy ulanan soňky ýagdaý hem şu hepde köp tomoşa çekdi. Türkmenistanyň 2017-nji ýylyň fevralyna geçiriljek prezident saýlawlary baradaky makalamyz hem köp seslenme, tesbir ýazylmagyna sebäp boldy. Siz hem köp saýtymyzda, sosial ulgamlardaky sahypalarymyza girip, söhbetdeşliklere goşulmagy, öz pikir garaýşlaryňyzy aýtmaga çagyrýar. Habarlardan ma'lum bolşýar Türkmenistanyň azy karytlarynyň gymmatlamagy, dollaryň gara bazary narhlarynyň ýokarlanmagy dowam edýär. Ozal Lewap welaýatynyň azy karytlary barada goşan habarlar esasynda kärdeşim Hudaýberdi Halynyň berjek görüňünden läli. Lewap welaýatynyň Türkmenawat şäheriniň bazarlaryna azy karytlary bir aý gowrak wagtdan bäri gymmatlak gelýär. Bu gymmatlama dollaryň gara bazardaky bahasynyň galmagy bilen baglanyşykly diýerler. Ýöne bu ýagdaý daşary ýurtlardan gelýän harytlara däl, ýurdun içinde öndürilýän azy karytlaryna da täsirini ýetirýär. Hususan gündelik sarp edilýän harytlar bolan makaron önümleri öň 3 manat töwereginde bolsa, häzirki wagtda onuň bahasy 4 manada golaýlady. Tügüler öň 3 manat bolsa, häzir olam 4 manat töwereginde. Hili ýokary tügüler öň 5 manatdan satylýan bolsa, häzir ony 6 manatdan ýokarda bahalýarlar. Bu agdalan harytlar bilen diňişdirilende şekeriň narhy öňküsünden 3 esse gymmatlady. Häzirki wagtda 1 kilogram şeker 8-9 manat aralygyna satylýar. Onuň öňkü bahasy bolsa 3-4 manatdan geçmeýärdi. Şekeriň bahasynyň galmagy bilen düzümüne şeker goşulýan tüýjü köke ýaly konditor önümleriniň ählisi gymmatlady. Günaşa dukanlara barýan. Dukana gelenimde gündelik alýan harydymy aljak bolanymda onuň bahasynyň gymmatlandygyny görýän hem eşitýän. Bahalar her gün üýtgäp dur diýip Türkmenawatly 60 ýaşlaryndaky Bahadur agay diýär. Ýygyderli gymmatlamanyň sebäpleri näme bilen bagly bolup biler diýen soragymyzyň jogaby häzirki wagtda Türkmenawatlylaryň arasynda iň köp gyzyklanma bildirilýän sual bolsa gerek. Bahalaryň ýokarlanmagy bilen bagly soragyň jogabyna gyzyklanma adamlaryň ertirki gününe bolan aladararyny artdyrýar. Meniň aýlygym 700 manat aralygyna, onuň tutulýany bolsa 60 manatdan geçýär. Elime alýanym 640 manat töwereginde. Onu 3 şagy bilen näme ýetirjegimi bilenmok. Aylyk 10% galýar diýseler, harytlar 50% gymmatlaýar diýip Türkmenawatly 36 ýaşlaryndaky ýaşaýjy Ikram aýdýar. Ikram işlik hem aylyk gazanyp bilýän adam. Emma hiç hili gazanjy ýok. Bu häzirki wagtda günlükçi bolup, işläp günni görýänler üçin azy karytlarynyň gymmatlamagy has ýeti duýulýar. Men günüme 10-15 manat gazanyp bilsem begenýän. Ýöne azy karytlarynyň bahalarynyň gymmatlamagy bolýan ýagdaýy kynlaşdyrýar. Biz dukanyndan ýazdyryp alýadyk. Ýöne inni alýan zadyň üçin dukan eýelerim tiz-tizden tölemegi talap edýärler. Olaryň puluny ýetişdirip bilen oklar diýip Türkmenawatly Kemaleddin aýdýar. Häzirki wagtda Türkmenawatyň bazarlaryna käbir azyk önümleri tapdyrmaýar. Ýagny gyt harydy urlýar. Hususan şeker tapdyrmaýar. Ahal ýaglary hem seýrek bolýar. Olar hususy dukanlarda tapdyrsa da inni öňküleri ýaly bol hem arzan bahadan däl. Bize harytlaryň bahalarynyň galmagy baradaky sebäpler hakda resmilerden anyk bir zat eşitmek başartmady. Käbirler muny aýlyklaryň ýokarlanjakdygy bilen düşündirýärler. Käbirleri özümizde öndürilýän önümleriň içki bazary dolu hem bökdönüşsiz üpçün edip bilmeýänligi bilen düşündirýär. Öň bu gytçylygyň öwüdüni daşardan getirilýän önüm bilen dolýan bolsalar, häzirki wagtda daşary ýurt
süwdasynyň hayallamagy bilen içki öňümiň bahalar hem artyp başlady diýip Türkmenawatly telekeçi belirgen aýdýar. Bahalaryň gymmatlamagy barada onuň sebäpleri hakda resmi mediada hiç hili maglumat berilmeýär. Gaýtam, resmi mediadaky maglumatlardan çen tutsaň, ýurtda azyk bolçulugyny üpçün edýän ençeme kärhanalar bolup, bularyň hemmesiniň bazary bir kemsiz dol üpçün edýänligini aýdýarlar. Hormatly dinleyijiler, Hudaýberdi halini dinlediňiz. Gepler Azatlyk radiosu. Türkmen paýtagtyndan doğruların Garabazardaky narhlarynyň 7 manat 40 tengeden hem geçip 8 manada golaylanlygy barada habarlar gelip bolýar. Sol wagtda Abbasa doğrularının manadyň garşysyndaky resmi kursu öňkülügine galýar. Türkmenistanyň doğruların Garabazar narhlary inni 10 ay içinde wagtda ýokarlanýar. Ýöne bu ýokarlanma garaşsyzlyk bayramçylygynyň 25 ýyllygynyň öňü sirasynda has saltlaşdy we ýurdun wagdarlaryna karytlaryň bahasynyň hem gymmatlamagyna görnetýän täsir ýetirdi diýip Azatlyk oguşýan habarlarda aýdylýar. Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň olarky başlygy Hudaýberdi Oradow Türkmenistanyň 1991-nji ýyllaky ýurt garaşsyzlygyna eseriň beýleki respublikalar bilen deňeşdirilenine ykdysat taýdan iň güýçli respublikalaryň biri bolup girenligini aýdýar. Oradow Türkmenistan ykdysat taýdan 2 göz hem görmeýän sürüjüniň sürýän maşynyna deňeýär we ýurdun geçen 25 ýylda ösmän ýyl-ýyldan pese düşenligini aýdýar. Onuň pikirçe bugünkü agyr ýagdaýa gelinmeginiň esas sebäbi hakyky hökümet hasap kesibiniň bolmazlygy bilen bagly. Hakyky hökümet dolanşyk sistemi bar ýerde da bar. Budjet düzülýär, o geljek pullar, soğulacak pullar hemmesi hasap kesip edilýär. Näme ýetjek, näme ýetmejek hemmesi şöýerde görkezilýär. Synçylar Türkmenistanyň doğrular problemalaryny neft gazynyň bahasynyň ardanlamagy, Orsiýetiň türkmen gazyny almagy besetmegi, Hitaýa satylýan gazyň bolsa, diňe Pekinden alynan karz pullaryň hasabyna gidýänligi galy berse-de ýurdun bazar ykdysadyetine geçmegi ýa-da çekenligi bilen baglanşdyrýarlar. Azatlyk we Azat Ýewropa radiosynyň Merkezi Aziýa ýurtlar boýunça eksperti Bruce Panner'in pikirçe Türkmenistan gazyň bahasy ardanlanynyň we ýurda gelýän altyn puluň möçüri azalanynyň soň hem edýän ul çykdajalarny, gurýan gymmat baha guruluşlaryny azaltmady. So they've been spending money freely, and even though the amount of hard currency they're bringing in has decreased, they haven't decreased their spending on these other projects, so they got a lot less money. Panyer Türkmenistan bir tarapdan doğrular el yeterliligini çäklendirip, ikinci tarapdan ýurda açmaktan, Azat Bazar jemgyýetine ýol bermekden ýüdegürmek bilen özüni şuňky ýagdaý alyp geldi diýär. Ykdysatçy Oradowyň pikirçe Türkmenistanyň büdjet turuwaşdan formal kagyz ýüzündäki zat bolup galydy, gödeňinde tutulmadyk 2-3 milliard dollarlyk proýektleri prezidentiň gol çekmegi bilen uly möçberde pul goýuberilip gelindi. Türkmenistanda cinayetçiler doğru kafinde şöyen kıyağını geliyorlar, o şoň bilen gol çekişýärler, hakyky ýurt bolsa oňar ýerde bolmaly. Ykdysatçy Oradow Türkmenistanyň ykdysadyetinde hasap kesip işiniň Sapar Murat Niýazowyň prezidentlik eden ýyllaryna 2-nji, 3-nji orna süýşürilendigine delil getirip, mysal üçin şol ýyllar Gorunmak ministrliginiň hasabynaky ýaraglaryň bahasynyň ýene bir topardadyň hasapdan daşarda saklananlygyny, gizlenlik, ýapyklyk sebäpli hiç zady anyk bilip bolmaýanlygyny aýdýar. Bir saatin içinde ayıp olacak da yine şu Orsiýet, Kazakistan ya da yeni näme ýetýär, näme var, näme ýok diýip. Ýöne Türkmenistan boýunça Daýat Demirgazy Koreýa we Türkmenistan we oňar ýurtlar boýunça o zatlar aýdyp bolmaýar, hemmesi gizlenýär. Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň olarky başlygy Oradowyň tasdiklamagyna görä, ýurtda dolların erkin söwdasyny çäklendirmek we zor bilen resmi kurs saklamak çäreleri diňe dollara ygtyarly bolan adamlaryň has köp ogurlyk etmegine ýol açýar. Gepler Azatlyk radiosu. Hepdeniň jemini Türkmenistanyň işsizlik we paraxorluk problemasy barada söhbet bilen dowam etdirýär. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow geçen ýylyň noýabryna geçiren hökümet maslahatlarynyň birini Lewap vilayetinde ýol berilen düzgün bolmalary hukuk goraýjy edaralaryň göz ýumanlygyny aýdyp şeýledipdi. Saýat etrawyna emele gelen ýagdaý bilse-de näme üçin vilayatyň häkimi Joraýew şeýlem onuň orunmasarlary hiç ýyly çäre görmeýändirler. Hukuk goraýjy edaralary ýagdaý düýetmek boýunça ýeterlik iş geçirmeýändirler. Eýsem bu tankytdan soň Lewap vilayatynyň ýagdaý gowulaşdymy?
Kerkis şäherçesiniň ýaşaýjysy pensioner Gülsüniň yerli habarçymyz Soltan Açylova aýdan zatlary işsizlik we paraxorluk meseleleriniň elele berip saklanyp galýanyny tasdikleýär. Gowsy Gülsünen bilen söhbetdeşlikden bir bölegi bilelikde diňläliň. İşsizligiň paraxorlugy getirýände barada aýdylýar. Paraxorlugyň ösýändigi. Edil şuň kun siziň gözüňizle garanda paraxorluk meselesine näýilek ýagdaýda. Men mysal üçin özüme ýaşly hökümde hasaplan şu paraxorluga gatyrak çäre görseler. Aýratynam ketde işgärlerimiz. Sebäbi özleriniň peýdasyna ýugurýar, daşdan adama kömek berjek bolan ýoklar. Şolara gatyrak zarp daryp, şolara gatyrak tutsalar ýaşlarymyz işli bolarmy diýip pikir etdi. Sebäbi pullar ýok, aýdy bilmeýär, geplep bilmeýär olar. Aýratynam şu ýaşlary iş bolup dursa da, nähilekdir bir iş tapylaýan ýagdaýynda şoňa hökmany para berip girilýär ýa-da şeýle girýän adamlar bolýar. Yok, onan yok. Hökman para bermeli. Ya tanışın üstünden tanış üstünde tanıştırmalı. Şu tanışın bolmasa seni işe bar. Paket işken. Özleri almıyor şunu. Ya men aytjan size dosta gayrat et. Men sana palan wagtda joşacak şunu bir zat etde yerlerse olar turda bir şey garamýar olar. Zahmet bizeşin nowata durullara garamýar bolmasa şu nowata durullar nowat boýunça ele başta 1999'larda tölekli boldu. 17 manat 50 teňeden. Şolar şu töläp berdi. Şolar zahmet bejesi bilýär. Şolar nowatyň geldi diýip ýa saňa mana şol ýerde yer bar sen alda işle diýip aýtýan adam ýok. Sen özüň baryp dinlemesen sen 10 ýyldyr sam şu knigada adam durýarsan sorýan adam ýok. Çağırmýarlar. Şol 17 manat 50 teňe her ýylda tölenmelimi? Hawa her ýylda ýylyň başynda baryp banka töleýän. Töleýän bank kiptansa berýär, soňra ol ýatyryldy. Dawa köp bolup, janjal köp boldy. Soň täzeden ýana 2011-nji ýyldan zahmet bejesinde baryp diňe kompýutere geçirtirip, kompýuterda adyny ýazdyryp, pasportyny ksere etdirip tapşyrýan etdiler. Şonda da men 2012-de durdum, meninki ýok. Hawa dursaňam kompýuterden öçürýärler, bilmedim men näde öçürýär. Mana ýok. Bar şo men paket özüm bilýän, men senden buyrugam alyp gitdim, eltip raýona da berdim desem, ýok diýdi. Ýok. Indi sen başga da öçürlän bolýar. Başga da zahmet bejede şoňada nowata durullara öçürýärlerken bizler de gyzyklandylar. Zahmet bejesinde we oçurtdyň bar seni mana geldi nowatyň geldi sen şu ýere şu işde jekmi diýip bir iş görkezýän adam ýok ýerde. Şu zahmet bejetinde misal üçin bir gyzyklanyp gördüňizmi soragyda gedip näçe adam nowata durşy zahmet bejetinde? Ha, onu bilmedim. Onu gyzykmadym. Ýöne adam aýkan. Günde barlýam şo ýere. Barýarlar. Hakimlige baryp ýüz tutsaň maňa iş gerek diýse bar sen zahmet bejesinde oçurtdyr nowatyň gelse seni çağırarsy diýerler. Barýar ýazdyrak aýtdy kompýuterde. Sen onu dinleýän adam ýok. Kerun barlasaň peýdasy ýok. Ýok, peýdasy ýok. Günde barlasaň peýdasy ýok. Gaýta özüňe üstüňe gyýgyryp başa mana ýaltyga kompýuter öçürip bolmaýar, kompýuterde ýazgyldyr, özümiz çağırarsa özüň çağırýan adam. Zahmet bejetiniň işgärleriniň özleriniň paralyp işe ýerleşdiren adamlar barada gurrun bolýarmy? Onu hemen eşitmedim. Ýöne şu zahmet bejesinde duran ayal men jograp geplersem aýtdy, daýsa dedi men özüm şunu iş içinde işlesemem dedi. Hakykat ýok diýmen size dogrusyny aýtaýyn. Ýöne bu bir adamyň dedi göz daňma işi dedi. Men gowy bir toda dedi ýygnaklary çağıryp ödep geplep men näme diýdim mana dur diýdi ýöne özleri aňyrdan bulaýarlar dedi. Men lekin dogrusyny aýtdy olaýarlar. Peýdasy ýok dedi zahmet bejede duranyňyz dedi. Parany bermeseň işe durup bolan ýok. Para berseň alýarlar. Hormatly dinleyijiler, Lewaply Gülsünen bilen geçiren söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem, bu ýagdaýlar barada siz nähili pikirde? Bize ýazyň, telefon edin. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň kontakty hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemininiň leýärsiňiz.
Türkmenistanyny täze döwrewap owalaryň gurulup ulanmagy berilýänine barada habarlar gelip bolýar. Şoň bilen bir wagtda köne owalary gereginçe esewan edilmeýänini gaýdylýar. Biz bu arada Aşgabatly ýazy Amanrat Bugaýew bilen söhbetdeş bolýar. Amanrat, sizin köp barýan Balkan welaýatyňyzda käbir owalaryň çolaryp galanyny, ol ýerden giden ilatyň şäher eteklerine ýerleşip kyn ýagdaýda ýaşaýanyny gaýdylýar. Siz şu ýagdaýlar bilen bagly anyk maglumatlar berip bilmezmisiniz? Başdyny garaşdyrylan ilkinji ýyllarynda owa hozaly wabatda ýöredilen ýalňyş iqtisadi siýasat sebäpli Balkan welaýatynyň ýençeme etrawyna alaýsada bereket öňkü gazanjyp Türkmenmaşy öňkü Krasnovodski etraplarynyň birgiden owalary bütünlüği çolaryp galdy. Ýa bolmasa Aglan etraplarynyň goýma tuwar we Kosovo söýleýär owalarynyň da ýaşaýjykynyň sany belli kulli aderli meselen Kosovo Krasnovodski etrawynaky owalaryň birdi. O ýerde bir misal 600 orlyk mektep bardy. Men şu okuw ýylynyň başynda şu mektebe barıp görenimde şol 600 orlyk mektepde jemi 10 tane okuwçy goýan eken. Olam başda mektep statusy aýrylyp etrawyň Gurjowasynyňky 10-njy mektebiň filialy atlandyrylyp bir ýa-da Kızılgaý owasy var. Ine Kızılgaý owasyň eser döwri 3 tane maňlaçylyk kawhozynyň merkezi. Häzir şol owadaky 3 kawhozyň üçüpde ýapylypdyr. Ýaşaýjylaryň da tap 60% etlenç iş gözlegine Krasnovodsk, Knezbag ýaly Senagat şäherleriniň eteklerine ýa özüne goşup gidipdirler. Amanrat, owalarynyň gidýän adamlaryň esasan şäher eteklerinde ýerleşýäni gaýdylýar. Ýöne ol ýerlerde hem olaryň ýaşaýyş şertleriniň ýeňillärligi barada habarlar gelip bolýar. Eýsem bu diýilýäniň jany barmy? Şeýerden aýdysynızdan hem hat çöktür göwgüni ýagdaýda sebäbi şäher eteginde şol owalar, owal meselen bir dünýäň düzü wagty aýdary şol owalarda bir ýaşamaga, işlemäge şertin bar wagtym bir köp bolsa 60-70 100 hojalygy netlenen owalar, o şol owalarda 100 hojalygy 60-70 hojalygy netlenen medisina punktlaryň bardy. ýa-da okuw sanyna göre mekteplerim bardy. Garaz bir durmuşy itep soňa etmä mümkinçilik bardy. Ýöne soňkuda gurdy hem-de gyrowalaryny ýaşaýyş durmuş şertleriniň bütünlüği aradan aýrylmagy, mesatyn iş ýerleriniň bütünlüği aradan aýrylmagy sebäpli şol owalary göçüp gelýärler. Juda köp meselen Krasnovodski raýonuna degişli Aktaş owasy bir Krasnovodski etrawynyň merkezi bolan Janga pasiýologyndan bolup bilse 6-7 kilometr daşlykda Krasnovodsk şäherinden bolup bilse 10 kilometr daşlykda ýerleşýän işçiler pasiýology o ýerde şol Aktaş diýip atlandyrylýan guruluş materiallaryny öňlerýän kärhananyň çiğmal ýatagy ýagny karýeri ýerleşýärdi. Şu karýerde işleýän işçilere ýaşaýardy. Ine soňundan adamlar köpçülik bilen gelip uradylar. Bir wagt ortaça 70 hojalygy etlenen Aktaş owasyny häzir yerli adamlaryň gurrun bermegine göre 1000den gowrak hojalyk ýaşaýar. Ine adamlar ýygmanyp birlerine şol Aktaş owasyny häzir kuwatdy. Ne bir awat köçe var. Ne de bir elbette mektep var. Ýöne 1000 hojalyga hyzmat etdirjek medisina punkty ýok. Bir ýeketer medisina şäheriniň işleýän medisina punkty, medpunkty atlandyrylýar. Olam bir ýeketer adam 1000 hojalygy bolmanyna 6 aýda köpeldiňde 6000-7000 adam bolýar. Bir ýerde ikinciden hem agyp suwy sorowda iň problemi numa ýakyn zaýym, numa ýakyn hojalygyň gapsyny krantly ýekede de zaý ýok. Ya olmasa owanyň köçeleri juda erbet, meselen mektep okuwçylary tehinden 2-3 kilometr ýoly piýada gatnamaly. Godaňy ötürip görün. 1-nji klas okuwçy olanny biz 6 ýaşda çağırır. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazy Amanrat Bugaýew bilen Türkmenistanyň käbir owalaryň ýagdaýy baradaky söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Türkmenistanyň owalar we şäherler baradaky söhbeti Pragada ýaşaýan türkmen ýazyjy Hudaýberdi Halil bilen dowam etdirýär.
Hudaýberdi ine Balkan welaýatyna saparda bolup gelen ýazgy Amanrat Bugaýew bilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Görnüşi ýaly Türkmenistanyny bir tarapdan her welaýatda diýen ýaly Döwrewap oğullar asylya ikinci tarapdan köne oğullar diýilýänler gözden düşürilýär. Bir topar adam oğullaryny taşlap şäher eteklerine göçüp barýar. Ol ýerlerde de şertlerin juda yaramazlyk aýdylýar. Ene Amanradyň gurrungynyň görnüşi ýaly. Kim pikiriňizçe ýazgyň gözü bilen seretseňiz nähil çykarga baýny başga ýerlerem görüp ýörsiňiz. Ol bilen Türkmenistanyň owo ýeri digini gözüňde tutmaly, nazar almaly. Sebäbi Türkmenistan asyrlar boýy owo şertlerine ýaşap gelipdir. Türkmenler kän bir şäherçil bolmandyr. Şoň üçin biziň asyl mekanymyz owo. Biz ählimiz diýen ýaly owany gowurýas, owany söýýäs. Sebäbi şol häzirki intelligensiýa, häzirki şäher milletiniň ählisi owadan ösüp ýetişen adamlar. Şoň üçin owaň şertine aýratyn seretmeli. Hakykatdanam. Sebäbi owada bir topar kynçylyklar bar. Meselem men öz owamyzy alsam, Bayram Ali'niň eteginde ýapdan suw içýäs biz. Akarýagyň suwuny içýäs. Biziň ýabymyz Bayram Ali şäheriniň içinden iň erwet ýeri de Bayram Ali'niň pagtar salaýjy zawodynyň düýbünden geçip gaýdýady. Şoň üçin hem owada gara hassalyk bolýady, mydama. İkinji bir ýarymyz şert. Bayram Ali gadymy şäheriň üstüne otur, biziň ýaplarymyz bir wagtlar üýlýä bolan ýerleriň üstünden çekilen ýaplardy. Şondan bolmagy mümkin, her hili ýokunç keseller ýygydyr ýüze çykyp durýardy. Şondan şol owany goramalydy. Men diýänim bir owa ýöne aslynda ähli owalary goramaly. Egerde Garawum kanalyna üns bersek, Garawum kanalynyň her ýüzünden ençime ýer, meselem kilometrläp meydana hiç zat ekmeli däl we şo ýerde ýaşaýyş jaýyny gurmaly däl diýilen öňkü düzgün wady. Sebäbi Garawum kanalynyň suwy içilýän suw, agyz suwy. Şol suwa zaýaçylyk gelmezligi ýaly şol kanalyň garalaryny goramalydy. Edil şolar ýaly owalary goramak gerek. Owaň owaly bilenim suwuny goramak gerek. Ondan soň üpçünçiligini goramak gerek. Egerde owada üpçünçilik bolsa, suw bolsa, dükanlar bolsa, bir täze adyk önümler satylyp duran bolsa, meselem süýt gatyk diýen ýaly. Ýene de mektep bolsa, men göwnüme şähere adamlar gaýtmajak ýaly bolup dur. Indi sizin pikiriňizçe häzirki ýagdaýda Türkmen hökümetiniň alyp barýan siýasaty näme derejede dogry? Bir tarapdan ne? Dogrudan hem döwrewap oğullar gurulýar. İkinji tarapdan hem bir topar oğullar ýapylýar. Şoň bilen birlikde de şertleriň agyrdyk aýdylýar. Oğullarda iýsizligiň köpdük aýdylýar. O adamlaryň önümi öndürmekde ýa önümlerini tatmakda, yer meselesinde, mellek meselesinde kynçylyk çekýäni aýdylýar. Bu meseleler näme dip çözülip bilinýär? İlki bilen men şu döwrewap diýilen sözi düşünemok. Ýa-da döwrewap owa diýilýänini düşünemok. Da ol nähili döwrewap? Sen oňa kompýuter teknologiýasyny berseň, internet berseň, başga teknologiýa berseň, onuň özü döwrewap bolýar ahyryn. Ýöne jaý gurmaň özü döwrewap däl. Egerde şol puly adamlaryň özüne berseň, adamlaryň özü şol jaý gurwan bilýärler, şonu döwrewap edip bilýärler. Egerde meselem täze mektepler bolsa, mektepde durly kurjoklar işleýän bolsa, çağalara bir bilim berer ýaly ýa-da beden terbiýe, sport bilen meşgullanýar ýaly, hüner ügrünür ýaly bölümler bolsa, ine şoň özü döwrewap bolardy. In hakyky döwrewaplyga dogrudan siziň diýen döwrewaplygyňa gelmegiň açary nämedi? Açary millet bilen maslahatlaşmaly, halk bilen maslahatlaşmaly, ol ýokardan aýdylmaly däl. Meselem owa sowetleri diýilýärdi, öň häzirini geňeş. Eger şol geňeş bar bolsa, hakykatdanam bir adam saýlanýan bolsa, oňa ol milleti dinlemeli, milletin sözüni eşitmeli. Ýöne ol bir adamyň aýdany bilen bolmaýar. Yerli adamlar bilen gürleşseň, olar näme etmeligini has oňat bilýärler ýokardakylardan. Hormatly dinleyijiler, ýazgy Hudaýberdi hali bilen Türkmen owalarynyň problemleri baradaky söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Şonuň bilen hepdäniň jem programmamyzyň soňuna geldik. Ony Pragadaky studiýadan men Ýogşan Nurwan alyp bardym. Ýene-ki efir duşuklarymyza çenli hoş saglykda galyň.